Ökde neçjar, ökde agaçdan baş çykýan ussa barmyş, ol aýdypdyr, Ýa Rasulallah, Ela asna'u leke şeý'en takudu aleýhi keenneke kaim? Saňa bir zat bejereýin, şoň üstünde oturaňda dik duran ýanak bolyp oturarsyň, sahabalaň gözläp oturdy gürrüň berde diýipdir. Iki dereje deýin, bir, iki, üçülenjide-de oturaga diýipdir. Iki dereje, bir, iki, üçülenjide-de oturarsyň diýipdir. Pygamberimiz maslahat diýipdir. Oňam binätjar owadan minber bejeripdir. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem oturmadan çürim, sahabalaryna bakyp gürrüň bermeden çürim. Oňam ol tikigli agaç galdy, indiki hepdä çenli minber amada bolup, minberi getirip goýupdyrlar, bir gapdalda. Felemma qa'ada Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ala zalikel minber, hanna zalikel jizg hatta semi'na haninehu. Oňam pygamberimiz hemişe ol tikigli agaç, hurma bag agajy bardy, şoňa arkasyny berip gürrüň bererdi. Indi minber bejerilende bir gezek Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem baryp, äwwelki derejeden çykyp, ikilenjiden-de çykyp, üçülenjide oturanda, ol agaç aglaberipdir, çaga çykýanak bolup. Feakbelen nasu aleyha feraku min haniniha. Onuň sahabalar hemmesi baga agaja gaşyn bakypdyrlar. Kesigli agaç. Onuň sahabalarda hemmesi aglaşyberipdirler. Hatta nazala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel minber fahtazanaha fazammaha ileyh fecealet teinnu anines sabiyyillezî yusekket. Oňa pygambarymyz çalasynraga minberinden düşüp gelip, ýaňky agajy gujaklap, Goý, goý, goý diýip, bir oglanjygy goýdurýan ýaly edip, oňam ol minberde sesini goýup, he edip, hykgyllap, hykgyllap, hatda istakarrat, ahyr sesini goýupdyr-da. Indi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hemişe maňa arkasyny berip, arkasyny ýaplap Allah Tagalany hamd aýdyp, Hudaýa sena aýdyp, sahabalaryna wagyz berýärdi. Indi menden Resulullah aýrylyşdy, indi maňa arkasyny bermedi diýip, şoňa jydaman aglapdyr. Agaç aglapdyr, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem menden aýryşdy diýip. Oňam Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem gujaklanda, goý, goý diýip bir çaga goýdurýan ýaly ony goýdurypdyr. Oňam aýdypdyr, Aýa seni bir ekip goýaýyn, tä miwaň berlip dursun kyýamata çenli şo jüre boljakmy? Ýa seni şu minberimiň eteginde seni gömdüreýin bir adam jaýlanan ýaly, Tä kyýamatda sen-de çykypdyr behişdi bolupda, behişdiň bir baglary bolup, tamam ewliýa adamlar, behişdi adamlar seň miwaňdan ýolsunlarmy diýipdir. Oňam ol aýdypdyr, Bu dünýe her haçanda çiridi bolsa bir gün tökener, men şol jennetiň bagy bolasym gelýär diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem feemara Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem biha fedufinat tahta minberihi. Dogry minberiniň eteginde jaýlapdyrlar, bir adam jaýlaýan ýaly. Galal Beýhaki hazihil ahadithu fi emril hannana kulluha sahiha. Kulluha sahiha. Şol aýdylan gürrüňleň hemmesi şol sütün barada, Pygambarymyzyň sütüniniň aglanyň barasynda tamam sahyh senetli gürrüň şulaň hemmesi. Bir agaç aglap galypdyr. Aýa şu gürrüň bolup galmalymy? Hä, Pygambarymyzdan bir mojezy, hawa, ulakan zat. Wagana Resulullah aşykmyşdyk galdymy şi? Ýok. Şony gören sahabalar bar-a. Şo wakany gören sahabalar, soňram-soňram ogul-gyzlaryna, şony görmedik adamlara şo gürrüňi aýdyp aglap, Agaç ýanak bir boljak bolaýlyň, bir kesigli agaçça bir bolawereýliň, Resulullah aşyk bolawereýliň diýip, aglap özlerinden çürim ders alýanmyşdyklar. Soňram olardan eşden adamlarda bir märekede Resulullahyň mähebbetinden gürrüň berenlerinde, Eý jemaat, bir wagt Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaplanyp durýan agajy aglapdyr Resulullah aşyk bolup. Agaçça bir bolawereýliň, Resulullah yşkymyz bolawersin diýip, olar-da aglap gürrüň berýänmişdikler. Bes bizler-de bir döwrä gelipdiris, E, agaç kepläpdir, agaç Resulullah aşyk bolupdyr diýip geçirmäýliň. Özümizden çürim ders alaýlyň. Bigat Resulullahyň kelamyny eşitýäs, Resulullahyň syratyndan eşitýäs, mübarek zindiginamalaryndan eşitýäs, azanda namazyň içinde adyny tutup salawatlar okyýas, yşkymyz, mähebbetimiz nähili? Oham gel tä kimiň döwresine? 500-600 ýyl Resulullahdan soňraky Hezreti Jelaleddin Rumyň döwresine. Ol näme diýýär ýaňky Resulullahyň minberi barada? Ustune hannane az hijri Resul. Üç-dört beýtini okyjak, kän okyjakka. Ustune hannane az hijri Resul. Nale mizet hemçe erbabe ukul. Resulullahyň sütüni eýni akylly adam ýanak bolup aglamaga durupdyr. Galdymy gürrüň? Ýok, yzy bar. Goft pygamber çe hahi eý sütun. Goft janem az firakat gaşt hun. Aham Resulullah aýdypdyr, Eý minber näme bolýar saňa diýipdir. Aham minber aýdypdyr, Goft janem az firakat gaşt hun. Sen menden aýrylyşaňa ýüregim gan bolup barýar diýipdir. Mesnedet men budem ez men tahti, ber sere minber to mesnet sahti. Ozal maňa ýaplanyp sen halka gürrüň bererdiň. Ozal maňa ýaplanyp Hudaýy zikr ederdiň. Ozal maňa ýaplanyp-da millete nesihat ederdiň. Ber sere minber to mesnet sahti. Indi minbere çykdyň, menden aýryşdyň diýipdir. Oňam yzyndan pygambarymyz sorapdyr, Hop, sen näme boljak diýip, oňa jogap beripdir agaç, oňa Hezreti Möwlana aýdýar, Goft an hahem ki daim şut begaş, Bişnu eý gafil kemez çubi nebaş. Oňam ahyry näme boljak, men jenneti boljak diýipdir. Eý gafyl adam, eşit bu gürrüňi, agaçdan etek bolama, agaçdan pes bolama, agaç söwür bolawer diýip, bir dagda dersini aýtypdyr bizlerden çürim. Bişnu eý gafil kemez çubi nebaş. Agaçdan pes bolama diýipdir. Agaç çowur bol diýipdir. Ine bir de hekaýasyny aýdakana goýmandyr Hezreti Mewlana Kuddise sirruh. Dersini aýdypdyr. Dersini almaly. Bizler de özümizden üçin ders almaly. Mähebbet nämäň üstünde bolýar Resulullah mähebbet? Salawat okymak bilen. Sünnetine taby bolmak bilen, Resulullah janyň sünnetiniň yzyna düşmek bilen, Pygambarymyz agzalanda, Eý, Resulullahyň gürrüňi aýt göreýin diýip gulak asmak bilen, şijirek oturmagyňyz bilen Resulullahyň syratyna, Resulullahyň zindiginamasyna şirket etmek bilen we içerimizde-de baryp, Eý, doganjygym, oglum, gyzym, aýal, enem, atam, ejekem, Resulullahdan şijire bir mübarek gürrüňler bar diýip olara-da täryf etmek bilen. Olara-da eşitdirmek bilen, araplaň bir aýdýan kanuny bar, Men ahabbe şeý'en eksera zikrahu. Her kim her zady kän gowy görse, şony kän agzaýandyr. Bu bir kanun hemme dünýe boýunça bar ahym. Ynsanyň tebigatynda bar zat. Men ahabbe şeý'en eksera zikrahu. Her kim her zady kän gowy görse, kän agzaýar şony. Kän agza Resulullah jany, mähebbetiň bardygy belli bolsun. Ahi sewfe tebki aleykel uyun we tes'elu anke dumu'ul ma'in fe in jeffe dem'i seyebkil gamam yurassi'u kabrake bil yasemin Ahi sewfe tebki aleykel uyun وتسأل عنك دموع المعين فإن جف دمعي سيبكي الغمام.